Ärinden, osunam agaýny doganlaryndan şundyn azar gördüler. Indi azar görmek şu ýokalsyn da, enele bir azar görmesin artyk. Enele bir hurmet etilsin. Aýal gyzlarymyz hurmet etilsin. Hurmete laýyk gyzlarymyz. Indi şundyçy başga ýurtlara gelseň ýene Türkiýede, mysal üçin Türkiýede hanym, palankes hanym dep ýüzlenediler. No, ne bolsa da, niçik ne bolsa da aýal maşgala bolsa, şuňa hanym diýdiler. Erkeklere begim diýdiler, beg diýdiler. Palankes beg. Meselen Ali beg. An şuny da bekini goşup geplidiler. Bizeni ýurtumyzda onda içi hurmet, izzet ýok. Aýal gyzlarymyz